Şunlar Türkmenistanyň Mary welaýatynda köpçülikli ýowar geçirilip, idare kärhanalaryň otoglary we bagy-bakçalary arasalanýar hemde köçeler süpürilýär, guran otlar çapylyp otlanýar we ýerler agdarylýar. 21-nji oktýabrda Mary şäheriniň büdjet işärlerine Mary Bayramaly şaýolunyň gyralaryny arasalamak tapşyryldy. Her idara ýoluň gyrasyndan ýer bölünip berildi. Bu ýerler arasalamak üçin her idaradan ortaça 10-12 adam ýowara mejburi çykaryldy. Olar bu şaýolunyň gyrasynaky otlary çapyp yer agdardylar. Şeýle-de guran otlary üýşürip otladylar. Häkimligiň wekilleri büdjet işärleriniň üstünde durup, "Ýekejede ot goýman arasalaň" diýip gyssady. Esasanda Marynyň aeroportunyň töweregine we ondan Mary şäherine çenli aralyga üns berilýär diýip, howpsuzlyk aladalar sebäpli gizlinlik şertinde söhbetdeş bolan Maryly habarçy duşanbe güni gurrun berdi. Habarçy ýowaryň geçiriljekdigi barada büdjet işärleriniň öňünden habarly edilmändigini, şol sebäpli olaryň arasaçylyk işlerini täze egin eşiklerinde gatnaşmaga mejbur bolandygyny hem bellidi. Mundan başga habarçy geçen hepdäniň aýagynda Mary şäheriniň ýollarynda, bilim edaralarynda, şol sanda Döwlet Energetika Institutunda, tehnikumlarda, liseylerde, mekteplerde hemde çağalar baglarynda awatlaýyş we arasaçylyk işleriniň geçirilendigini hem aýtdy. Aýdylmagyna görä, idare kärhanalaryň ýolbaşçylary we Mary welaýat häkimliginiň wekilleri büdjet işärlerine, studentlere we okuwçylara bu arasaçylyk we awatlaýyş işleriniň sebäplerini düşündirmeýärler. Ýöne Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen anonim şertde söhbetdeş bolan Mary welaýat häkimliginiň bir näçe işäriniň aýtmagyna görä, bu çäre ýurduň täze içeri işleri ministri Mämmethan Çakyýewiň welaýata barmagy we onuň idare kärhanalarda barlyklary geçirjekdigi baradaky gurrunlar bilen baglanyşykly. Ähli ministrlikleriň işärleriniň Mary welaýatyna gelendigi aýdylýar. Olaryň haýsy idare kärhanalara baryp barlygy geçirjegi we munyň haçan haýsy günlerde amala aşyryljakydy belli däl. Şonuň üçin hökümet idare kärhanalarynyň ählisiniň barlygy taýin bolmalydygyny aýtdylar diýip, howpsuzlyk aladalar sebäpli adyny bermekden saklanan häkimligiň bir işäri aýtdy. Azatlyk radiosyna bu maglumaty Türkmenistanyň içeri işleri ministrligine tasdiklatmak ýa-da inkar etdirmek başartmady. Bu barada Türkmenistanyň döwlet mediasynda hem maglumat göze ilmeýär. Ýatlasak 1-nji oktýabrda Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow işde düýpli kemçilikler goýberendigi, wezipesinden hyýanatçylykly peýdalanandygy, wezipe ygtyýarlyklaryny gödök bozandygy üçin Iskenler Müllikowy içeri işler ministri wezipesinden boşadyp onuň deregine Mämmethan Çakyýewi wezipe belledi.